Ana Halk Maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň maşgalasy Arkadagly serdarymyzyň ejesi Olgyrek Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň maşgalasy Emine Erdogan bilen geçiren telefon arkaly söhbetleşiginde köp sanly adam pidalaryny we weýrançylyklara getiren güýçli ýer titremeleri arly ejir çeken dogonluk türk halkyny çuňur gynanjyny we medet berje sözlerini beýan etdi. Hormatly Arkadagymyzyň maşgalasy öz maşgalasynyň ýagny ýollaşynyň we oglunyň adynyň enelerin we tutuş türkmen halkynyň adynyň Türkiýede bolup geçen agyr betbagçylyk zerarly çuňur gynanjyny beýan edip Emine Erdogany we tutuş türk halkyny duýgudaşlyk bildirdi. Hemen beýik bir bardan gurban bolanyň jaýlarynyň cennet bolmagyny we agyr günlüň geçmegini we ejir çekenleň tez wagtda sagalmaklaryny dilek etdi. Öz ýollaşynyň oglunyň hemen maşgalasynyň adynyň tutuş türkmen halkynyň adynyň döwletimiz tarapyndan dogonluk türk halkyna goşmaçy ynsanperwer kömegiň ugradyljakdygyny, şol sany tebigy betbagçylygyň netijesinde ejir çeken çağlar üçin gyşky egneşikleň iýeriljekdigini aýdyp, hormatly Arkadagymyzyň maşgalasy şu agyr pursatda şehit bolanyň maşgalalaryna we ýakynlaryna türkmen tarapynyň mundan beýlegem zerur gollawlary bermäge taýýardygyny nytady. Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň maşgalasy Emine Erdogan türk halkynyň adynyň we hut öz adynyň gollaw heme medet berje sözler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi we şu agyr pursatda bildirilýän duýgudaşlyk we berilýän dogonluk kömeginiň türk halkynyň ruhuny götürmekde ören ähmiýetlidigini bellädi. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyryna hormatly Arkadagymyzyň maşgalasy gurban bolanyň dogon garnaşlaryny we ýakynlaryna duýgudaşlyk bildirip ejir çekenleň tez wagtda sagalmaklaryny zinanlara çağılara we tutuş dogonluk türk halkyna parahatçylyk we ruwaşlygy dilek etdi.